Hormat prezidentimiň talalary bilen tehnologiýa taýdan häzirki ösen döwür bilen aýakdaş gitmek uğruna ýetgiderli çäler görülýär. Bu uğurda sanly ykdysadyýaty ösürmek konsepsiýasyny durmuşa geçirmek, önümçilik we hyzmat iş ulgamlaryny sanly tehnologiýalar ornaşdyrmak, ýylatyň internet hyzmatlarynyň peýdalanyşynyň gerimini giňeltmek boýunça köp işler alınıp barylýar. Sanly ykdysadyýatyň işiň ösürilmegi, sanly tehnologiýalaryň ýurdumda giňden aralaşmagy, önümçilikleriň we hyzmatlaryň dolandyrylşyny ýeňilleşdirmek bilen birlikde, olaryň kiýiliniň ýokurlanmagyna we geriminiň giňeldilmegine de oňaýyn täsir ýetirýär. Sanly maglumat ulgamlarynyň döwür derizde peýdalanmagy, döwür bilen aýakdaş deň gadam urmagyň esas alamatdyr. Şunuň bilen maglykda hormat prezidentimiň sanly ulgamy milli ykdysadyýatyň düzümleýin meselelerini çözmegiň möhüm usul kökümini makullanlygyny, hem de ýakyny aragatnyş ulgamyny özgertmek we ýylatyň internet hyzmatlary el ýeterligini üpsün etmek boýunça bir näçe anyk görkezmeler berenliginem belläp geçmek möhümdir. Türkmenistana sanly ykdysadyýaty ösdürmek boýunça ygtyýarly idara hökümine kesgitdinin Türkmen aragatnyş agentliginiň kunärmelleri internet hyzmatlarynyň gerimini giňeltmegi, hiýilini gowlandyrmagy hem de ýylaty ködürlenýän internet hyzmatlarynyň el ýeterligini ýokurlandyrmagy maksat edilýär. Türkmen Telekom elektro aragatnyş kompaniýasy öz müşterileri üçin internet hyzmatlaryna bolan tölegleri epesli derejede, öý internet üçin 40 götürüm, kärhanalar, guramalar we bilim idaralary üçin 50 götürüm peseltdi. Täze narxlar kompaniýanyň resmi saytyna peýda boldy. 2020-nji ýylyň fevralyndan häzirki wagta şeýle internetde berkidilenleriň sany 133 götürüm köpeldi. Şeýlede ulanjylaryň umumy sanynyň 98 götürümini ýylatyň emele getirýändigini bellemek gerek. Şu hyzmatlardan peýdalanmakda beýleki ugurlar bilen birlikde Wi-Fi ulgamy uly orna elýär. Munyň öder aýatlarymyň döwürüň ösen tehnologiýalarynyň peýdalanmagy islebildirýänleriň sanynyň barha artýanygyna şaýatlyk edýär. Munyň şeýledigini ýylatymyň esasanam ýaşlaryň internet kafelaryň hyzmatlarynyň peýdalanýaşlarynyň göz ýetirmek bolýar. Şol ýerlerde maglumat tory bolan internetten peýdalanmaň el ýeterligi dolu üpsün edilýär. Ulanjylar internet kafelerde kompýuterlaryň üstü bilen dördülen şertlerden we mümkinçiliklerden hoşalyk bilen peýdalanýarlar. Ýeri gelen aýtsak Türkmen Telekomyň resmi saytyna Aşgabat şäheriniň jemgyýetçilik ýerlerindäki Wi-Fi el ýeterli bolan nokotlaryň ählisi görkezdiren interaktiv kartanyň mardygyny belläp geçmek gerek. Şeýle şol saytdan Türkmen telewizionynyň teleýaýlymlaryny onlaýn arkaly görmek hemde radio ýaýynlary onlaýn görnüşde dinlemek maksat bilen akçam telefonlar üçin goşunlygyny ýüklemek mümkin. Diýarymyzda ýola goýulan bu işleriň ählisi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, milli liderimiziň öňden görjülükli, parasatly ýol başlygyny, işleri dolandyrmaň we hyzmatlardan peýdalanmaň täzeçil döwürüň ösen tehnologiýalaryny esaslanıp, ýaşaýyş durmuşynyň kiýil taýdan ýokary derejesini üpsün etmekde döwür wap talaplaryň ýerine ýetirilýändigini aýdynlyk bilen şaýatlyk edýär.